7 fevral günü Aşgabat'ın gaýratynda gurulan täze zaman obatynyň Nowatda kitaplarynyň açylışda barasy Türkmen telewizionynyň Watan habarlar gepleşiginde teleýelimde görkezildi. Bir gatdan hem iki gatdan gurulan ýaşaýyş jaýlaryndan ibarat bu täze pasyoluň çäginde mekdebiň saglyk öýüniň sowda merkeziniň çağalar wagynyň hem gurulup ilata hyzmat etmäge taýýardyg habar berildi. Emma täze zaman obatynyň ozalky gurulan tapgyrlarynyň ýaşaýjylaryndan açylışda barasynda mahabatlandyrylýan sosial maksatly binalaryň uzak wagtlap ilata hyzmat etmäge taýýar bolmaýandygyny hem esde bolýar. Howul hara gurulup açylışda barasy üçin taýýarlanylýan sosial maksatly binalaryň açylışdan soňra täzeden gapylary uzak wagtlap ýapylýar. Täze pasyoluň hem ýaşaýjy ýok ýaly gumbukluk bolup, käbir jaýlarda ýaşaýjy görnäýmese, köçelerde top oýnap ýörmeli diýip täze zaman obatynyň bir ýaşaýjy aýdýar. Açylışda barasyndan soňky gumbuklygyň sebäplerini ýaşaýjylar bu jaýlardan jaýsyz kötenýän ýaşaýjylaryň däldi. Esasan guruply ozaldan hem jaýlary ýetdik adamlaryň jaý edilýändikleri bilen düşündirýärler. Aşgabatly sürüji Amanelden aýtmana görä 7 fevral günü ýerertirden Aşgabatyň Demirgazyk böleginde ýollar ýapylyp, çogalla we çogalynyň gaýratynda ýerleşen Altynatır bazaryna gatnaýan awtologlaryň gatnawy kesilipdir. Howanyň 2 gradu sowuklygyna garamazdan ýerertirden dawara gatnaşmaly mektep okuwçylarynyň, çağalar waglarynyň körpeleriniň, talipleriň, idara kärhanalarynyň işgärleriniň, medeniýet we sungat işgärleriniň ol ýere barmaly bolandyklaryny Amanelde sözüne goşýar. Döwlet başçysynyň gelmegine garaşyp aýak üstünde duran çağalaryň hem beýleki dawara gatnaşjylaryň bir näçe sagatlap sowuga çydam etmeli bolandyklaryny bu dawara gatnaşan ýaşaýjylar hem tasdiqlaýarlar. Her bir açylışda barasy ilatyň gündelik durmuşyna ýarama täsirini ýetirýär. 7 fevralda täze zaman obatynyň täze tapgyrynyň açylışda barasy hem esasan Altynatır bazarynyň satyjylaryna hem alyjylaryna hem öz ýarama täsirini ýetirdi. Ýollaryň ýapylmagy, awtolog gatnawlarynyň kesilmegi bilen uzal hem pesewdamy uzaklygyny togtady diýip Altynatır bazarynyň bir satyjysy aýdýar. Aşgabatyň goloý goltumyndaky etraplardan, owalardan Altynatır bazaryna barýan ýaşaýjylaryň ýollaryň ýapylmagy sebäpli bazara baryp bilmän ýyzlaryna dolanmaly bolandyklary hem aýdylýar. Her hepdede hepdäniň çarşenbe, pensiýenbe, şenbe hem ýelşenbe günleri işleýän Altynatır bazarynyň alyjysyny hem satyjysyny hem köteme üçin edil bilýäşeýin edilen ýaly açylışda barasyny çarşenbe gününe belläpdirler. Açylışda barasynyň haýsy güni geçiriljekdigi barada ýönekäy halk öňünden bilmeýär. Her kim ardarrak bazar diýip Altynatır bazarynyň işleýän gününe garaşýar. Emma ýygy-ýygydan geçirilen çäreler sebäpli ýollar ýapylyp, ilat orta ýoldan ýerine dolanmaly bolýarlar. Kä halatlarda bolsa maşyn dıkmyşlyklar sebäpli ýyda hem dolanyp bilmän çäre gutarýança awtologyň içinde oturmaly bolýan halatlarymyz hem bolýar diýip bilmeýin şäheriniň ýaşaýjysy ownuk sowda bilen meşgul bolýan aýlar aýdýar. Aýlaryň aýtmana görä täze zaman obatynyň Nowatda gaçylyşy hem ýolagçylar üçin kynçylyklar döredip esasan bazaryň içini bökdäpdir. Ilaty iň bir gynandyrýan zat bolsa, aýarly sowuk kowalarda çağalaryň bu çär üçin sowuga daňylyp bir näçe sagatlap aýak üstünde durulmagy diýip, şeýle çärlere gatnaşdyrylýan çağalaryň saglyklarynyň juda ýaramazlaşýandygyna ýaşaýjylar öňsü çekýärler.